Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny pasportlaryň udoldurulmagy prezidente bagly bolar. Bu türkmen migrantlaryna kömek edermi diýen atlan çap edilen maglumat çekýär. Türkmenistan COVID-19 ýokşan adamlar ýüze çykarly. Türkmen raýatlarynyň ýurduna dolanmagy prezidentiň kararyna bagly bolar. Atyň aýagy batly bolsun, beýli kuwatly bolsun. Türkmen prezidenti özüne sowgat berilen aty ogluny peşkeş berdi. Edilýän etmesen marda manat nagtlaşdyrmak kıyın ýene atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny hem pasportlaryň udoldurulmagy prezidente bagly bolar. Bu türkmen migrantlaryna kömek edermi diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Miweli baglaryň hasyrlygy pes boldy. Döwlet dukanlaryna azyk nowatlary dowam edýär. Awazanyň azaby, çäkli transport gatnawlary sebäpli diňjasy ýollanmalarlaryň ýollanmalary köýýär. Hökümet ýüpek tawsyrygy üstünlükli ýerine ýetirildi diýär. Ağırlanan daýhanlar gaharlanýar. Gazakystan Türkmenistanyň getirilen gög önümlerde karantin organizmlaryny tapdy diýen atlan çap edilen gepleşikler meken bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde türkmen görnüşleri 23-nji hepde atly foto sergimiz köp görüldi. Şeýle de dinleýijilerimiz atyň aýagy batly bolsun, beýli kuwatly bolsun. Türkmen prezidenti özüne sowgat berilen aty ogluny peşkeş berdi diýen atlan çap eden habarymyza reaksiýa bildirip öz pikirlerini aýdypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, sizi hem Azatlygyň habarlaryna reaksiýa bildirip öz pikirlerinizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jem programmamyzy Türkmenistanyny giň ýaýranyna gaýdylýan korrupsiýa, ýalançylyk, ýaranjaňlyk we maşgaly terbiýesi barada geçen hepde Türkiýede ýaşaýan Murat Mollim bilen eden söhbetdeşligimiziň dowamy hökmünde Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen geçirilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýäris. Hudaýberdagy Türkmenistan şu ýyl garaşdyrlygynyň 30 ýyllygyny belliýär. Ýöne şu 30 ýylda ýurtda korrupsiýanyň we ýaranjaňlygyň tassan kadaý urlanlygy, halkyň öz ata-baba gelýän gymmatlyklaryny köp derejede ýitirenini gaýdylýar we bu ýagdaýlar esasan hökümet siýasaty, ýolbaşçylar bilen baglanyşdyrylýar. Emma ýakynda Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Murat Mollim ýurtda emele gelen ýagdaýlary maşgalat serbiýeti bilen hem baglanyşdyrdy we türkmen jemgyýetiniň özgörme üçin maşgala gymmatlyklaryny täzeden seretmek meselesine üns çekdi. Doğrudanam korrupsiýa, ýaranjaňlyk maşgaladan başlanýarmy? Pikiriňizi paýlaşsaňyz. Bu hakykatdan mühim mesele şu agyr meseleniň köküniň maşgaladan gaýdyan bolmagy da mümkin. Sebäbi türkmenleriň arasynda bir ýörgünlük nakyl bar. Ata kesbi ogly halal diýilýär. Diýmek kakasy nämeden bolsa oglum şonu etmeli, şonu dowam etdirmeli, ol şonu halal diýilen düşünje bar. Ýöne bu ýalňyş düşünje. Sebäbi ogrynyň ogly ogry bolmaly däl. Ýa-da adama jyga berýäniň ogly jyga berýänçi bolmaly däl. Ýa-da parakeşiň ogly da parakeş bolmaly däl. Beýle düzgün ýok. Ol nakylda aýdylýan zat ýagny atanyň gazanjy çagasyna halal diýen manada gelýär. Ene süýdi bilen deň derejedäki bir şonuň beýlik bir varianty. Ýöne bizde şol usul ulanylýar. Men aşawatda bolanymda bir näçe maşgalalar bilen gürleşdim. Hukuk goraýjy, onuň kakasy sudiýady, kadydy ýa-da sülçüdi. Meniň çagam öz kakasynyň ýolundan gitmek isleýär diýip aýdýar. Ol öz çagasyny hut şol ugry, şol mektebe salmak isleýär. Bizde ine şeýle ýörgünlük bar. Ol
oglanyň özü bir halal zähmet çekmek, aýratynam bir hünär öwrenmek, hünär. Şol hünär öwrenmek meselesine aýratyn ähmiýet bermek gerek. Sebäbi şeýler okuwlar bolýar, ol umumy okuw, beýleki bir okuw. Hünär öwredýär, şol adama goý ol traktorçy bolsun, goý ol ussa bolsun, ýa-da doktor, hirurg bolsun. Onuň elinde hünäri bolsa, şol çaga ýaş insanyň elinde hünäri bolsa, ol hiç wagtda hor bolmaýar, hiç bir ýurtda da. Emma bizde şu meselelere gaty ýüzle garýarlar, nireden köp pul gelýän bolsa, nireden para peşkeş gelip bilýän bolsa, onuň çagalary da şol gurdan gitmäni ýykyn edýärler. Beýleki bir tarapdan adamda yaş insanyna mertebäni terbiýelemek gerek. Yaş insan halal ýaşamagy, halal gazanmagy öwrenmek gerek. Ena tanyň şonu oňa aýtmagy gerek. Na oglum ýa-da gyýzym, mene şeýdip ömür götürdüm, yaranjanlyk bilen, iki dillilik bilen öz mesleğimin, öz maksadımın karşısına gurulap ömürümü ötürdüm, ýöne sen beýle etme, sen bir halal hünär öwren, öz iýjek çöregiňi halal gazan diýip terbiýe bermeýärler. Ine şu ýagdaýlar biziň ýaşlarymyza ösüp gelýän nesile gaty yaramaz täsir edýär. Hakykatdanam terbiýäniň gaty köp bölegi maşgaladan başlanýar. Şaga sebäbi öz enatasından görülýär. Şolaryň bolşýal bolmaga çalyşýar. Beýleki bir tarapdan aýry jepakeş adamlar bar. Sowet döwründe bizi ýagny bir topor bolup baran ýazgyjylar toplumuny raýonyň partiýa komitetiniň birinji sekretary çaýa çagyrdy öýüne. Ertirlik çaýyna. Şoň öýüne howlusyny sygyramma, geçsem goýunum bar. Şol adam maşinli gowaçy meýdanlaryna aýlanmany gidende meýdandan otur gaýdar eken. Raýkomyň partiýa komitetiniň birinji sekretary. Şol öz mallaryny görkezip, men çagalarym hiç ýerde hor bolmaz diýdi. Olar eýem çagalykdan mala hyzmat edip, öz hojalygyna hyzmat edip, çörek ýemelligini, nan gazanmalygyny düşünýärler. Emma gynansaňam biziň köp türkmen maşgallalarymyzyň terbiýesinde beýle däl, olar çagasyny işletjek däl, olar çagasyna ağır iş buyurjak däl, olar çagasyna käýejek däl, ol çagada ýetişenden soň bir aňsat ýeňil eklenç gerek. Ine şu ýerdenem ol pikir edýär, ata kesbi ogly halal. Men kakam paralyk günni gördümmi? Menem bir paraly reali aňsat giýirdeji gelir ýaly düşüwüntli bir ýere işe ýerleşmeli diýilen pikir bar. Indi Hudaýa da şu tynçylaryň köpüsi ýalançylygyň, şu jemgyýetdäki ýalançylygyň, yaranjanlygyň döwlet eýçiligine ähmiýetli odarkaly. Ýaşly adamlaryň we ýaşlaryň gatnaşmagyna wagt edilýändigini hem aýdýarlar. Ýöne käbirler metdi olsun kän täsiriniň ýokdugyny we çagalary maşgalada, mektepde görkezilýän ters görelleri ýok etmeligini aýdýar. Käbir pikirlere görä şu mektepden başlanýar para bermek, şu gowy bahalar almak käbirine ýokary okuw zaýlaryna synaglar dowam edýär. Häzir şoňdan bir wagtda mektepde ýan bahalaryň satyn alynýanyny aýdylýar. Siz şu mektebiň oynayan rolunu nähil baha berýärsiňiz? Para meselesinde, korrupsiýa meselesinde, yalançylyk meselesinde mektep muallimler nähil rol oýnaýarlar? Mektep muallimlerim şol jemgyýetiň adamy gynansaňam, şol jemgyýetden ösüp çykan, ösüp ýetişen adamlar, bilim alan adamlar, häzirki wagtda Türkmenistanda hakykatdan bilimiň derejesi gaty pese gaçdy. Belli bir döwürde şol garaşdyrlygyň ýanlaryna Türk mektepleri bardy ýa-da Türk uniwersiteti bardy. Ol ýerde kämil öwretmek we beýleki bilimleri çaga bermek ýaly bu tendensiýalar, meýiller boldy. Ýöne häzirki döwürde şol ýok gynansaňam. Bizim bir tanışymyz öz çagasynyň gaty gowşokdugyny, okamaýanlygyny görüp, onu goşmaçy mugallim tutupdyr. Şol bilim alsyn, öwrensin diýip. Bir gezek işden gelsem, şol kireýine tutan mugallimim men oglumyň öýe berilen işlerini edip otyr, men oglumam beýlede telewizor seredip arkaň gyşaryp ýatyr diýip gurrun berdi. Ne şeýle? Sebäbi mektepde şol talap ýok. Mektepde çagadan, ýagny okuwçydan düşünjeli ýeterlik bilimi talap etmeýärler. Ondan şol ýerdenem eýem para peşkeş başlanýar, şol attestatyň bahalaryny gowlandyrmak ýa beýlek etmek. Umuman mugallimlerde bir ýene hakyky
ılma bolan, hakyky bir düşünje bolan ymtylyş ýa-da bolmasa şoňa bolan ündüw ýok, şol ölýär. Eýem okuwçy mektepde oturan ýerinde, entek mektepden çykmanka, para bermän, hiç bir ýere okuwa girip bilmejekdigine düşünýär. Ýa-da öz pulu bilen tölemese, pul töläp okamasa, hiç bir ýerde onu okuwa alınmajagyna düşünýär. Ýöne biz okan döwürlerimizde, meselem aýdýardylar bilimli ýaşlara ähli ýerde ýol bar diýip. Hakykatdanam bilimli ýaşlar okuýadylar, Moskwa gidip okuýadylar, Leningrada gidip okuýadylar. Men aşa gowurýan bir okujaýym Bauman adyndaky ýokary texniki uçilişe. Ortiýetden çykan kosmonawtlaryň bir 80% şol uçilişäniň uçurumlary, gaty güýçlü, ören kämil adamlar ýetişdirýärdi. Şol okujaý, ören gadim okujaý. Şol okujaýyny guturan türkmenler bardy. Men olara guwanýardym. Ine häzirki döwürde şeýle islegem ýok, şeýle höwesem ýok. Muallimlarda öz okuwçysyny şeýle dogry ýola iterýän, şolarda bir anam döredýän pikir garaýşam ýok. Diňe para, diňe gazanç etmeli, diňe niredenem bolsa bir pul almaly diýilen düşünje bar. Inni Hudaý berdi, siz şu ýaňy gurulun arasynda şu türkmen mekteplerini ýatladyňyz. Şol mektepleriň uçurumlary bilen barlykda eýem daşary ýurtlara çykyp bu işlerde işläp ýören türkmen ýaşlarynyň bardygy aýdylýar. Ýöne daşary ýurtlarda gowy bilim alan türkmen ýaşlarynyň ýurda dolanmajakdygy hem aýdylýar, sebäbi olaryň ýurtda öz ornuny tapmagy, öz işini etmäge mümkinçilik bolmajakdygy, daşary ýurtlardaky ýaly gazanç edip bilmejekdigi hem aýdylýar. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň bilimdäki para, bilimdäki korrupsiýa 70-nji ýyllarda mewjap başlady. Şol ýyllardan bäri hukuk ugrundan bilim alan adamlaryň köpüsi soňky ýyllarda şu Türkmenistanlaryň Gasu köpüsünün onlarca min adamın türmeden geçmegini öz urolunu oynatdiyen pikirler hem aýdylýar. Aýdylmagyna görä her kunna hem şu hukuk fakültetinin parasy beýleki fakültetleriň karanyna has boly. Emma şu ýagdaýlar belli bolsa da jemgyýet şu mesele barada näme üçindir pikir etmeýär. Şu mesele barada şu ine sosial ulgamlarda da pikir aýdylmaýar. Eger şu arada käbir soraglar ortasyna adamlar näme üçindir çeke durýar. Şuň sebäbi näme? Ýa-da şeýle adamlaryň köp ölmegi şol. Hukuk ugrundan işläp paralyan adamlar türmäge batýan, maşgallar bozýan adamlaryň köp ölmegi jemgyýetiň peýdasynamy ýa bu ýerdäki ýany adamlar düşünmek islemeýärmi? Şu arada näil pikir garaýşyňyz bar? Şu ýagdaý barada bir pikir etdiňizmi? Elbette pikir edýän şol meniň öz töweregimdäkilerim bar, ýuwasy edýän adamlar bar, hukuk fakültetini, hukuk ugrundan gutarmak, şol ugrudan okumak. Ýöne meni şeýle ýuwasy ýok, sebäbi men özüm ony ýene-de bir hünärsiz bilim diýip aýdasym gelýär. Sowet döwründe şeýle düzgün bardy, profsoýuzlar bardy. Ýagny kärdeşler arkalaşygy. Şol kärdeşler arkalaşygy işçilerin arasynda, wraçlaryň arasynda, kolhozçylaryň arasynda bardy ýöne. Meselem polisiýanyň kärdeşler arkalaşygy ýok. Ýa-da howpsuzlyk gullugynyň kärdeşler arkalaşygy ýok. Sebäbi ol kär hasap edilmeýär. Ine şeýle ýagdaý. Onsoňam büyük hakykatdanam 70-nji ýyllardan başlandy. Sebäbi 70-nji ýyllaryň ortalaryna bolsa gerek Türkmenistanyň Kommunistik Partiýasynyň merkezi komitetiniň plenumy bolup geçdi. Şol plenumda Muhammed Nazar Gapurov çykyş etdi, birinji sekretar hökmünde. Şonu uniwersitetiň hukuk fakültetiniň gündüzki bölümüne ýöneki adamyň hiç biriniň çagasynyň girmeýändigini aýtdy. Eýem şo döwürde hiç bir kolhozçynyň ýa-da çopanyň çagasy hukuk fakültetiniň gündüzki bölümüne girip bilmeýärdi. Diňe şol fakültetiň gaýbany ýa-da agşamky bölümlerini organyna işleýän bir ýerde milisioner diýerdi. Milisioner bolup işleýän ýa sülçü bolup şoňal bir organyň bir ýerine işleýän adamlar diňe gaýbany soňra girip bilýärdi. Ýöne gönüden göni şoňa girip bilmeýärdi. Ýöne gynansalam men pikirimçe halkyň arasynda
şol ugur iň düşegüntli, iň bir köp para alyp bolýan ugur diýilen bir düşünje bar. Şol düşünje göräde negerem şol uguru olar içinden bir ýüreginiň töründen şol uguru gollaýarlar. Ýagny öz şagasynyň şol uguru gutarmagyny gowy. Eger ýadynda bolsa, häzirki Azatlyk prospektiniň uguruny İçeri İşler Ministrligi wady. Şol ministrligiň baş töweregi ýeňil maşynyň dol bolardy. Hiç bir maşyn goýmany ýer bolmazdy. O atlar beýle bir gadagançylygam ýokdy. Köçäň isläň ýerine boş bolsa ulagyny goýup gidibermelidi. Şol döwürde iň köp ayak ulag edilen adamlar İçeri İşler Ministrligine degişli ýa-da hukuk kanun boragy edaralara degişli adamlar boldy. Hakykatda şolaryň aýlygy 150 manatdan 180 manat aralygyndady, ondan ýokary däldi. Olaryň aýlygy pesdi. Diýmek olar maşyny nireden alýarlar? Ol aýar ulagy. Diýmek başga ýol bilen alýarlar. Hudaý başla sözüň öleýin. Indi halkda şeýle anans bar bolsa, şeýle höwes bar bolsa, Türkmenistan hukuk döwleti bolup bilermi? Hukuk döwleti bolup bilmez. Ine men ony açyk aýdyp biljek. Türkmenistan hukuk döwleti bolup bilmez. Haçan hukuk döwleti bolsa, onu kanun boragy ulgamyň ähli işgärleri düýbünden başgaça bolar. Dogry. Indi Hudaý berdi, ýaşurlaryň ýalançylygy ýa-da din wekilleriniň siýasatda ulanylmagy adamlaryň ahlagyna, ýaşlaryň ahlagyna nähili täsir etirýär? Bu ýerde bir mesele bolup bilermi? Şu ýaşurlar käbir halatda jemgyýeti şu ýagdaýa düşüren ýaşurlar diýen pikirler hem aýdylýar. Elbetde, ol jemgyýetiň agyr bolmagyna esasan bir ýaşurlaryň günäsi bar, hakykatdan bar diýilýär. İkinciden alimlaryň öňde barjy intelligensiýanyň günäsi bar diýilýär. Indi ýaşul barada aýdylanda, öňkü ýaşullar Sowetynyň maslahaty bolardy da ýaşullaryň. Şonda men bir topor ýaşuly bilen duşuşdum. Siz näme üçin beýle diýäňiz diýip. Onuň olar aýtdylar maňa. Bizim gözümüzün odu alınan biz gorkýas diýip aýtdylar. Göni şeýle aýdýarlar da biz gorkýas bizim gözümüzün odu alınan diýe. Bolýa, sen gözüň odu alınıpdyr, sen gorkýan. Ýöne ýokaryňda Hudaý bar ahyryn. Sen eýýän 60-70 ýaşan bolsaň, sen öň soňy ölmeli ahyryn, sen ýokarda ka jogap bermeli ahyryn sen. Ol diňe prezidente yarananyň bilen ýa-da prezidentin göwünden turur ýaly söz aýdanyň bilen senin ömrüň uzak bolmaýar. Ya sen çağan, maşgalan ýagdaýy uzak bolmaýar. Ine şol meseleniň şo tarapyna hiç bir akyl ýetirmeýärler. Bizde narkomaniýa ösüp gitdi, neşekeşlik ösdi, argynçylyk ösdi. Sebäbi öň Sowet döwründe meselem jelep diýen sözlükde ýokdy, şo sözi ulanmak gadagan ýokdy edebi dilde şo söz. Halk gepleşiginde wady. Emma soňky döwürde 95-nji ýylda hut şol söz bilen baglanyşykly kanun ýüze çykdy. Kanun döretdiler. Häzir Türkmenistanyň Jenaýat kodeksinde şo jelepçilik bilen baglanyşykly maddalar bar. Diýmek sen ýaşly bolsaň, seniň çağalaryň şol ugra barýar ahyryn. Sen öz çağany, sen ertirki neslini ondan halas edip bilmeýän. Muny durmuş görkezdi bize. Ertirki günem görkezer. Ýöne ýaşlylar şonu etmeýärler, şoňa garşy durmaýarlar. Ýaşlylarda megerem şeýle mertlik entek yeterlik däl. Hudaý berdi, eger gysga saýdylsa, jemgyýetdäki dertleri nähili ýagdaýda has netijeli bejerip bolar. Gıykalık kalmagal bilen ya düýpli, esasly, soğukkanly analiz bilen, gurrun etmek bilen, maslahat etmek bilen, netije çykarmak bilen mi? Siz nähili çözgüt görýäňiz şu meselede? Bir tarapdan käbir gıykalyk kalmagal eşdilýär, käbir pikirler aýdylýar, käbirler aýyplanýar, käbirleri öwülýär, tariplanýar, emma mesele şu öňkü ýerine dur. Bu meselede entek çözgüli tarap hiç bir ädilen ok diýen pikirler eşdilýär ýerli hinçiler tarapdan. Bu hakykatdanam dogry, sebäbi goh galmagal ýa-da bu kurdoňa agram salmak meseleni çözmeýär. Meseleni hakykatdanam iň owaly bilen özüňe seret diýilen bir söz bar, özüňe seret. İlki bilen özüňe seretmeli. İlki öz maşgalaňa, öz çağaňa näme terbiýe berýän bolary.
Sen olary kim edip yetişdirjek bolýan? Şol meselelere seyretmeli. Ine şo ýerden ähli kıyınçılıklaryň köküne aralaşyp şol kıyınçylykları ýeňme uğruna bir öňe gidişlik gazan bolar diýip pikir edýän. Egerde bir maşgala halal gazanja gitse, ýalana gitmese, öz şagalaryna şo dogry ýoly salgy berse, ondan şol helakçilikden halas bolup biler. Ýogsa ol helakçilikden halas bolup bolmaz. Ýöne ýene bir aýtmaly zat, bizim jemgyýetimiz şeýle helakçiligi, türkmen jemgyýeti şeýle helakçiligi gaty çuň batdy, gaty çuň ýagdaý ören agyr. Şoň üçin hem diňe oýlanşykly, diňe pikir edip, müňgedek ölçäp, onsoň kesmäne synanyşmaly. Hormatly dinleyijiler, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen Türkmenistanyny giň ýeýranyny gaýdylýan korrupsiýa, yalançylyk we yaranjaklyk hem maşgala terbiýesi barada geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Bu söhbetdeşlikde aýdylan pikirler bilen baglykda öz pikirleriňizi aýtmaga, teklipleriňizi hödürlemäge çagyrýar. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Urban alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.